Çeşmelerin berýän habaryna görä, Lewap vilayetinde saat 8-lerde 9-larda Seydi we Türkmenabad şäherleriniň üstüne tupan tornado basyp, agaçlary we emeli hemra antenalary, awtologları agdaryp, kän ziýançylyk ýetiripdi. Adamlar daşary çykmakdan gorkýarlar. Çeşmeleriň ýende ýetirýän habaryna görä 2 çağa tapylman ýörüm üçin 5-6 ýaşlarynaky olar daşarda oýnap ýören wagtyna şu tupan başlan wagtda ýetirim bolupdyrlar. Häzirki wagtda çeni olar hakda maglumat ýok. Şäherde elektrik, tok, suw we internet ýapyk. Bök bazar, Talhan bazar we Kirpiçka Sewitdäki hususy jaýlary suw basypdy. Häkimetler tarapyndan entek hiç şiir çäre görülenmez.